halma film fazladır çıkış etdim. Şonun üstüne bir koşmaşa aytacaklarım var. 92-nji ýylda aprel aylarında men normatar bolup işlep ýörke şuňa bir ýagdaý boldy. Maral Tayyapdan bir öz işgäri maşgala bilen şoňa azar berip urapdyr. Men normatar bolup işlep ýörke şuňa bir ýagdaý boldy. Maral Tayyapdan bir öz işgäri maşgala bilen şoňa azar berip urapdyr. Munyň azarlary gurnuňy munyň adamsyna Öwelmuratow ýetip özüniň aýy tüpeň bilen gelip munyň oturan kabinetinde Halmurady tüpeň çenep gyssanyny aý bir gyzyl gyýkyly edip bolýan bolup äpşeden aşyk bolup beýle ornup onda da Halmurady ony atypdyr. Nuň aýagyna çähel degmen gepin geldi. Namusuna değilen adam Öwelmuratow şonu atyp öldürdi mahzap edip gidipdir. Bunga da bolan zat ýok, bir 5 gün bir balnitsada ýatdy, Kyllarbagyň merkezi balnitsasy diýilerde barlar. Şonda ýatdy. Bana başlyk diýip beni çağırıp aý men özüm bejertmeden bolana, aý men şunu ýagdaýym diýip Moskwa diýip gitdi. Şo gidişine çağalaram onuň ýylynyň soň gitdiler. Ne şunu ýaly binamyz. Men bu arada soň ýokary sebeden o wagtlar ýokary sebet diýilerdi. Onun meclisine varıp men munyň meclisde deputatlykdan aýrmaly ýen sonra çykanda beni çağırdylar. Näme boldy maňa diýip, seniň işgäriň sen aýt diýdiler. İş boýunça ýa durmuşy boýunça näme boýunça meni işden aýrmaly. Deputatlykdan öçürmeli. Onu diýdim diňe moral tarapdan boluklyk boýunça öçürmeli. Öwelmuratow diýip namusyna deglen üçin şonu atdy diýdi. Öwelmuratow boldy başga birem bola şoňa ýaly ederdi diýdi. Bir namus adam diýdi. Maral Tayyapdan bolak adam. Şonuň üçin men deputatdan men çykyş etdim. Ýokary sebeden meclisinde öňüne çykyş etdim 92-nji ýylyň iýun aýynda. Ne şuňa ýaly adam. Men bu arada aýtmasam bolanok, menin borjum şunu aýtmak.